Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygyz. Baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow iş sapary bilen Ahal welatyna boldy. Döwlet başçylygyny saparynyň şäherlerini welatdaky täze fina toplumlarynyň guruluş işleriniň barşy we gally meýdanlaryny, şeýle-de Ahal gally önümleri önümçilik birleşiginiň gally önümleri önümçilik toplumyny alınıp barýan işler bilen tanışdy. Mehriban arkadağımız ýer teker bilen Ahal vilayeti boýunça iş saparyny amala aşyryp, dikçordan vilayetin çägine täze senagy toplumlarynyň gurulşyk işleriniň barşy, şeýlekim vilayetin gallaçy kärenişler tarapyndan ýüzsürilip ýetişdirilen buğdoýly meýdanlarda alınıp barýan gyzgalaňly işler bilen tanışdy. Saparyň çäklerine hormatly prezidentimiz dikçordan Ahal vilayetiniň Babadyhan etrawyna eksport uğurly ýönümleriň çykaryşynyň möhürlerini artdyrmak boýunça dokma puwdagynyň öňüne goýulan wezifelere laýyklykda bina edilýän täze dögrewap senagy toplumynyň gurulşyk işlerini senadi. Hormatly prezidentimizin kararyna laýyklykda 5000 tonna inçe düýümli paxtany gaýtadan işlemägini ýetlerilen bir iri senagy toplumy tüýjümekdäl görnüşli inçe düýümli ýüplegiň ýylda 3300 tonnasyny, ondan taýýarlanan ýokary ýylly matalaryň 20 million iğne dördül metrini, şol sanyna boýulan matalaryň 18 million iğne dördül metrini hemde taýýar tikin önümleriniň 3,5 million sanyny öndürer. Bu diskanyň gurulşyk işlerine 2018-nji ýylyň may aýyna badalga berildi. 2021-nji ýylda bolsa senagy toplumy işe başlar. Geljeki dokma toplumynyň taslamasy paxta tüýümini gaýtadan işlemek tapgyryndan başlap, ahyrky önümi öndürmäge geçenni tehnologiýa işleriň tutuş toplumyny öz içine alar. Bu toplumda egirji, dokma, boýag we tikin bölümleri bolar. Senagatyň dokma puwdagynyň ösdürmegi iş orunlarynyň artmagyna, ykdysadyň ýokarlanmagyna getirýär. Şonuň üçin täze dokma toplumlarynyň gurulmagy bilen bu puwdagyň üstü getirilýär. Paxta hasylyny ösdürip ýetişdirmekde ýurdumyzda iri sevitleriň biri gadaplanýan Babadyhan etrawyna dokma toplumynyň gurulmagy, bir ýerde öndürilýän çiğ malyň badabat gaýtadan işlenmegine, çykdaşlaryň azalyp, giýdejleriň artmagyna ul ýardam berer. Etrap senagat etrawyna öwürler. Bu bolsa etrawyň ykdysady kuwatlygyny ýokarlandyrar. Yergelen aýtsak, dünýäde tebii ýüplügi we matalara, ekologik taýdan üren arasynda bir çiğ malyň taýýarlanan ýegin eşiklere bildirilýän ýokary isleg milli ykdysadymyzda hemde ýurdumyzyň o senagy toplumyny ösdürmekde dokma senagatynyň ileri turýan orny şertlendirdi. Soňra Mehriban arkadağymyz dikçordan Ahal vilayetiniň Qaky etrawyna gurulşyga alınıp barýan täze senagy toplumynyň işlerini senledi. Bu toplumyň gurulşygyna 2018-nji ýylyň mart aýyna badalga berildi. Toplumy 2021-nji ýylda ulanmaga bermek meýilleşdirilýär. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda Qaky etrawynaky bir egirme, dokma, boýag we tikin ölümçiligini öz içine aljak bir senagy toplumyna ýylda inçe düýümli paxtanyň 5000 tonnasyny gaýtadan işlenler. Toplumda ondan tüýjümekdäl görnüşli nak ýüplegiň 3650 tonnasyny öndürmäge niýetlenilen önümçilik ýegneşik tikmek üçin 12 million iğne dördül metr ýokary ýylly matany, şol sanyna 10 million iğne dördül metr boýulan matany, hemde 1 million 200 000 sany taýýar önümi öndürmäge niýetlenilen önümçilik bölümleriniň işi ýoly goýular. Hormatly prezidentimiz dikçordan bir uly toplumyň gurulşyk işlerini senledi. Munyň özi ýurdumyzyň senagatyny puwdoklar boýunça ösdürmek, sebitleri durumjy ykdysat taýdan ýokary götürmek, ilaty iş orunlary bilen üpçün etmek we halkyň awadançylygyny ýokarlandyrmak boýunça Mehriban arkadağymyzyň alyp barýan beýik işleriniň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli üns bermegi netijesinde dokma puwdagynyň dögrewaplaşdyrylmagyna ägir türlü maýa goýumlary gönükdirilýär. Dokma senagatynyň öýrümçi kuwaty ýygyderli artdyrylýar. Häzirki döwürde bir puwdak dünýäniň iň öňde barjy tehnikalar we tehnologiýalar bilen üpçün edilen kärhanlary özüne jemleýär. Terişleri işlep taýýarlamakdan başlap, nak we ýüpek önümleriň önümçiligini, terişde mümkinçilikleriň doly peýdalanymagyny, dünýäniň öňde barjy tejribelerini giňden ulanmagyna nazarlaýan taýýar önümlere çenli bolan ähli ulgamyň doly tehnologik we innovasiýon esasdaky senagatyny döretmek strategiýasy hormatly prezidentimiziň üstünlikli durumça geçirýän döwlet ýadatynyň özüni düzýär. Häzirki döwürde öňde barjy tehnologiýalaryň esasyna dokma senagatynyň okunly ösdürilmeginiň ýurdumyzyň hemde dünýäniň iň öňe tejribesiniň peýdalanmagynyň netijesinde türkmen dokmasynyň diňe bir içerkidäl, eýsem halkara bazarlarda da bäsleşigi okuýplygy ýygyderli ýokarlandyrylýar.
Bu dokda täze tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen bir katarda öňürilýän ölümleriň hiliniň ýokallanmagyna we olaryň ekologiýa taýdan howptullygynyň taraplaryna laýyk gelmek meselelerine de uly üns berilýär. Türkmenistanyň dünýäniň dokmy ölümlerini öňürýän iri döwletleriniň arasynda öz ornuny eýlemegi, dünýä wadaryna bäsleşik okuyuply ölümleri öňürmegi, onuň bu gurda uly awraya eýe bolmagyna mümkinçilik berdi. Soňra Mehriban arkadagymyzy dikçordan vilayetin galla geçiştirilen ekin meydanlaryny, buğdoyly meydanlardaky gallar onuň depkini bilen tanışdy. Yeri gelen aýtsak, şu ýyl ahir vilayetinde 400 000 tonna galla hasylyny almak maksat edilýär. Galla meydanlaryna buğdoyun ýokary hasylly görnüşleri keldi. Hormat prezidentimizin tagallalary netijesinde uruk mövsiminde ýokary öňürjilikli John Deere Class Case kysymly kombaynlar üstünlikli iş edilýär. Ma'lum bolşýaly, hormaty prezidentimizin başlangyjy bilen oba gyjylygyna ýaýbanlandyrylan giňerimli özgertmeleriň netijesinde milli ykdysadyýetimiziň bir möhüm puwdagy öz üçin hil taýdan täze derejesine çykdy. O senagat toplumynyň düzümleriniň hemde hyzmat edýän puwdaklaryň teň taýdan enjamlaşdyrylmagyna, döwrewaplaşdyrylmagyna, elewatorlaryň gaýtadan işleýän oba gyjylyk kärhanalarynyň mineral dökünleri öňürýän zawodlaryň, suw gyjylyk deskalarynyň gurulşygyna uly meçherli maýy goýum terişleri gönükdirilýär. Dünýäniň ýöňdebarjy öňüm öňürjileriň ýokary öňürjikli kämil teňkalarynyň iýdigderli satyn almagy, ak buğdoyuň bol hasylynyň alınmagynyň kepilini gürlýär. Öňümleriň döwlet tarapyndan satyn alyş narhynyň ýokallandyrylmagy, öňüm öňürjileriň mali ykdysat taýdan höwetlendirilmegi, olaryň öz ähmetiniň netijelerine bolan gyzyklanmalaryny has artdyrýar. Mehriban arkadagymyzyň iýdigderli gollawlary hemde daýhanlaryň ahlakly ähmeti bilen ekin meydanlaryna buğdoyun bereketli hasyl yetiştirildi. Bunun şeýledigi dikçor belentliginden hassa aýdyn görnýär. Galla meydanlarynyň aňyrsyna göz ýetmeýän giňişligi, baba daýhanlarymyzyň ahlakynyň ýerine düşendigine şaýatlyk edýär. Altyn suw başlaryny agşyladyp oturan galla meydanlary gözüňi dokundurup halkymyzyň saçagynyň egsilmez bereketiniň nyşany bolup görnýär. Hormatly prezidentimiziň başlangyçlary esasyna oba gyjylygyna amala aşyrýan giňerimli özgertmeler häzirki wagtda milli ykdysadyýetimiziň bir möhüm puwdagyny hil taýdan täze sepketleri çykardy. Garaşly döwletimiziň her bir raýatyna, şol sanyna türkmen daýhanyny işlemäge, döretmäge, toprakdan bol hasyl öndürip, halal zähmeti bilen ýeşetli durmuşda ýaşamaga ýurdumyzda ähli şertler döredilýär. Daýhanlarymyzyň ýokary öňürjilikli döwrewap oba gyjylyk teňkeler we gurallary bilen iýdigderli üpçün edilmegi, ular üçin teň hyzmatlaryň, mineral dökünleriň, ýokary ýyly tohumlaryň we ekinleriň ziýankeşlerine garşy ulanýan himiki terişdeleriň ýeňillikli wakalardan berilmegi, hemde öňürilýän ölümler üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda ak buğdoyuň, ak altynyň, gök bakça ölümleriniň, dürli miweleriň we iri ýemişleriň bol hasyly öňürilýär. Hemde adyk bolşulygyň büniýady hassa puwtlandyrylýar. Soňra hormatly prezidentimiz dikçordan Ahyl vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň gurulşyk işlerini synlady. Ma'lum bolşýaly, bir iri taslama hormatly prezidentimiziň durmuşyk ykdysat syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýolundaky möhüm ädime öwrüli. Onuň esasy guri halkymyzyň amatly ýaşaýyş üçin aňrabaş şertleriň döredilmegi bolup durýar. Şäher uruşyk taslamalarını durumça geçirmek, sebitleri toplumlaryň esasy synagatlaşdyrmak, milli ykdysadyýetimizi we hususy puwdagy köpügirli esasy ösdürmek boýunça wezipeleriň oňun çözgüdine gönükdirilenler. Munyň özi Mehriban watanymyzyň gülläp etmegine, halkymyzyň awadançyk derejesiniň ýokarlanmagyna ýardam berýär. Belinen işlere laýyklykda häzirki wagtda Ahyl vilayetiniň täze döwrewap merkezinde Türkmenistanyň Merkezi bankynyň vilayet dolandyrmasynyň Türkmenistan we Daýhan Bank, Halk Bank döwlet täzeçilik banklarynyň, Tenagat paýdalary täzeçilik bankynyň vilayet şagamçylarynyň idara binalary, vilayet boýunça Tenagat we kommunikasiýa toplumynyň, Tewda toplumynyň hemde Tenagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň, şeýlekem oba gyjylyk toplumynyň, gurulşyk, energetika we jemaat gyjylygy toplumynyň, jemgyýetçilik idaralarynyň toplumynyň idara binalarynyň gurulşygy dowam edýär. Şonuň ýalyda 7 we 9 gatly ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş saýlary, bagyt köşkü, puwdaklaryň dolanyş idaralarynyň, şol sanyna orta hünär okuw mekdepleriniň, ýürüýte sungat mektebiniň, çağlar sungat mektebiniň, çağlar baglarynyň, taglyk öýüniň binalary gurulýar. İşleriň belirlenen möhletlerde hemde ýokary hil derejesinde tamamlanmagy üçin döwlet tarapyndan hemme zerur şertler we mümkinçilikler döredildi.
Guruluşykda häzirki zamanyň döwrebap kuwatly tehnikaları üstünlükli işledilýär. Ýerur bolan guruluşyk ferişteleri bilen gerekli mukdarda üpjünedilýär. Hormat prezidentimiziň tawşaçyaly bir ýerde işler degişli puwdoklaryň düzümleriň ählisi bilen sazyşykly esasda toplumlaryň alınıp barlýar. Hormat prezidentimiz işleriň ýokary kirli bolmagynyň hemde güzellik we ekologiýa babatda deskalaryň öz wagtyna ulanmagy berilmegine goşmak bilen bir işleri alyp barmagy toplumlaryň çemeleşmegiň potrotçulary hemde täze guruluşyklary buyurjulary bildirilýän esasy hemde hükmani talap bolup durýanlygyny hemişe belleýär. Häzir biziň guruluşyk senagatymyz uly kuwaty eder. Şol kuwaty täze tassamalary durumça geçirmäge ýurdumyzyň öňü menejlerini zerur ýagdaýynda bolsa daşary ýurtmaýy goýumlaryny çekmek arkaly dol derecede peýdalanmaly. Desgalar gurulanyny esasy ýagdaýlaryň ählisini, şol sanyny ýurdumyzyň howa şertlerini gözeňde tutup, diňe taýlanyp alynan ýokary ýylly serişdeleri ulanmak gerek diýip hormatly prezidentimiz belleýär. Mehriban arkadagymyz üren wajyp mesele gataplanýan ekologiýa wezipesiniň oňyn çözülmegine mühim ähmiýet berýär. Akyl vilayatynyň täze duranlyş merkezi Köpetdağ etegindäki ajaýyp giňişlik derleşer. Bu töweregiň güzelligini saklamak üçin häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden peýdalanmagy zerurdyr. Şeýlelikde täze şeker ekologiýa we medeniýet babatda nusgalyk bolar. Soňra hormatly prezidentimiz Abdulogda ahal galle önümleri önümçük birleşiginiň galle önümleri önümçük toplumynyň çägine geldi. Döwlet başçylarymyzy bir ýerde mejlisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary, ahal vilayatynyň häkimi garşadylar. Hormatly prezidentimiz şu günler oba guzuk puwdagynyň iň möhüm mögütümleriniň biri bolan uruk döwrüne bir ýerde ýaýwanlandyrylan işler bilen tanışdy. Şol pırzatda önümçük toplumynyň çägine gelen üstü galle ýüklenilen Abdulog terede bardy. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerde galle önümleri kärhanasyna buğday hasylyny tawşyrmaga gelen kärençi bilen söhbetleş boldy. Assalamu alaykum hormatly arkadaşlar. Assalamu alaykum sağadam gutly mübarek bolsun. Hormatly arkadaşlar, biz bawa daýhanary edýän ýeňillikleriň üçin ahally bawa daýhanary hem öz maşgalamatynyň köp sag bolsunlar aýdýaryn. Gahrman arkadaşlar, siziň tagarlaryňyz bilen tehnikadan, suwdan, dökünden, ýerden ýeňillikli peýdalanýar. Şolaryň netijesinde bereketli töprokdan bol hasyl alýarys. Gahrman arkadaşlar, hasyllarymyz döwlete tawşyran nestimize nagt tasaplaşyk işler geçirilýär. Hormatly arkadaşlar, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Gahrman arkadaşlar, men 12 ýyldan beri kärençilik bilen öz maşgalam bilen meşgullanýarym. Şu ýyl 23 hektar ýere buğday hasylyny ekip ýetişdirdim. Nesip bolsa hektardan 40-45 ettinerden hasyl alaryny tama edýän. Hormatly arkadaşlar, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak tutýan tutumly işleriňiz rowat bolsun. Mehriban arkadagymyz kärençiniň ýönüjlikli işlemek üçin düredilýän şertler bilen gyzyklanyp, töhbetde şuň dowamyna onuň maşgala ýagdaýy bilen tanışdy. Kärençi hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Twitter'de şol sanyny oba ýerlerine ýokary derejeli ýaşaýyş, göwnüjay din jarşy we körpe nesilleriň sazyşykly ösmek üçin ähli zerur mümkinçilikleriň düredilýänini belledi. Halal rahmetiň köýdürini görüp ýaşaýan oba adamlary döwlet derejesinde düredilýän oňyn şertlerden netijeli peýdaranyp, ýönüjlikli rahmetlerini barka artdyrýarlar. Hormatly prezidentimiz oba ýerlerine durmuş derejesiniň hassa ýokarlanmagy, daýhanlaryň ýönüjlikli rahmeti we oba milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmegi orna döwletimiz tarapyndan mundan beýlekde arada ediljekdigini aýtdy. Hemde kärençi daýhana kesbinden kemal tapmagy arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz söhbetleşigini ahal Abdulog önümçük birleşiginiň sürüjisi Paragat Ýomudow bilen dowam etdi. Döwlet başçylarymyz sürüjiniň hem alyp barýan işler bilen gyzyklandy. Sürüji uruk mögütüminde işlemek üçin hemme amatly mümkinçilikleriň düredilýändigini, şol sanyna ýük taşamak üçin ýürütilýän döwrebap awtoroklaryň daşary ýurtlardan ýygyderli satyn alýanyny belledi we munyň üçin mehriban arkadagymyza ähli sürüjileriň adyndan tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz uruk mögütüminde ulanýan bir tehnikalarň ýurdumyzyň howa şertlerine laýyklykda Türkmenistanyň buýrmasyna görä ýürüte taýýarlanýanlygyny bellep, olaryň halkymyzyň ak zat anyňy ýaşy diýilýäli ak renklidigini, kuwatly we berdaşlygyny belledi. Şeýle hem döwlet başçylarymyz bir awtoroglary duranýan sözleriň öz tejribelerini hasy kämilleşdirmekleri üçin tehnikaları öňürji ýurdun özündäki zawodlarda kämilleşdiriş okuwlaryna uğradylmagynyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy.
we şunun bilen baglanlykda degişi yol başlara bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Kerenneçi bilen birlikde Ahal Galla Önümleri Önümçük Birleşiginiň çekimçisiniň iş otagyna bardy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Biziň karhanamyza hoş geldiňiz. Şah adamymyz mübarek bolsun gahrman arkadaşymyz. Men Ahal Galla Önümleri Önümçülük Birleşiginiň çekimçisi Hilapberdi Durdiýew. Mähruman arkadaşymyz. Biz şu günler gallasy daýhanlarymyzyň bogdoýlaryny kabul etýär. Edida arkadaşymyz. Siziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, benim başyňyz aman bolsun gahrman arkadaşymyz. Döwletdeşiň başyna ýaş hünärmen kärhana gelen üssü galla ýüklenen awtologyň ilki bilen ýürütirilen terediňiň kömek arkaly ýüküniň çekilişiniň aýratynlyklary barada görüň berdi. Şunda işleriň üren takyk we dürs alınıp barmak üçin mümkin bolan ähli işler ýerine ýetirilýär. Bu ýurda häzirki döwürde biziň öňde goýan wezipelerine laýyklykda sanly ulgamyň mümkinçiliklerine hem üstünlükli peýdaranlýar. Şunun bilen baglanlykda ýaş hünärmen işlemek üçin deredilen hemme amatly mümkinçilikler ýaşlary berýän ýygyderli üns üçin ýene de bir gezek hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Mehriban arkadagymyz hünärmene işlerine üstünlükleri arzu etdi. Hem de döwletimiz tarapyndan ýaşlary hemişe gollap, olaryň iş we durmuş şertleriniň gowlandyrylmagy babatda mundan meýlekde hemme mümkinçilikleriň düredilejekdigini aýtdy. Tereze duran awtologyň üstündäki gallanyň agramy çekilenden soň bugdoý hasyly harmana düşürildi. Bir ýerde mehriban arkadagymyz harmana düşürilen hasylyň dänelerini eline alyp barlap gördi. Döwlet başlarymyz däneleň dokdugyny, arasadygyny, üren gowdugyny beledi. Munyň özi döwlet tarapyndan berilýän ýokary derejeli kömek golluglardan netijeli peýdaranýan gallaç kärenleşleriň ahlakly zähmetiniň meýwesi bolup durýar. Hormatly prezidentimiz zähmet siňdirilip ýetişdirilen galla hasylynyň ýekiji dänesiniň hem riýat edilmeli däldigine, onuň degişli derejede saklanylmagyna we gaýtadan işlenmegine üren jogapkärçilikli hem de alymy esasy çemeleşilmeligine üns çekdi. Hasyl ýetişdirilenden soň ähli işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirilmegi, däneniň gaýtadan işlenmegi, halkymyzyň arsyl döwletiniň artmagynyň, ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpşedilmeginiň we puwdyň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlandyrylmagynyň baş şertini emele getirýär diýip döwlet başçyny aýtdy. Hem de bu babatda degişi ýol başlara bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Mehriban arkadagymyzyň belleşi ýaly häzirki wagtda öňde duran möhüm wezipe ýetişdirilen bereketli galla hasylynyň ýekiji dänesine riýat etmeýän ýygnaw almakdan ibaretdir. Şoňa görä-de uruk mögsüminiň häzirki gyzgylyňly günlerinde bir ugurda agly birlikli we gaýratly zähmet gaýnap joşýar. Hormatly prezidentimiz toplumyň barlyk hanasyna geldi. Assalamu alaykum hormatly arkadaşlar prezidentimiz. Biziň karhanamyza hoş geldiňiz. Men Uruhabat Galla Önümleri Ölümçük toplumynyň barlahany bölüminiň hünärmeni Allah Kulup Döwran. Hormatly arkadaşlarymyz, biziň barlahany bölümimiz esasy Galla Önümleriniň hil görkezliginiň barlagyny alyp barýar. Barlahany bölüminde şu hazırki zaman döwre wagt kämilleşen enjamlar bilen dolu üpçün edilen, ähli gerek bolan bir şertler döredilen. Hormatly arkadaşlarymyz, sizin bize şeýle ajaýyp zamanynda şeýle kämilleşen enjamlar bilen işlemekli we döret berýän mümkinçiliklerinde şertlerinde içinde köp sag bolsyny aýdýarym. Hormatly arkadaşlarymyz, sizin janyňyz sag, başyňyz dik, il ýurt alyp barýan rahmetli işleriňizde elmudama rowat bolmagyny dilek edýär. Hormatly arkadaşlarymyz, Gurrundaşyň başyna hormatly prezidentimiz bir ýerde bugdoýyň ýokumlyk derejesi bilen gyzyklandy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz teljerme işleriniň döwrewap enjamlaryň kömegi bilen alymyň soňky gadaranlary esasyna geçirilip, döwrüň öýsen taraplaryna doly laýyk gelmeligini belledi. Bugdoýyň hiliniň barlanýan pursatlaryna kärenneçiniň özüniň gatnaşmagy, sazlaşyk işleriň netijeli bolmagyna üpçün edýär. Döwlet başlarymyz işleriň şeýle tertipde gurulmagynyň özüniň ähli babatlary boýunça ýokary taraplara laýyk gelmegini şertlendirýänini belledi. Şunun ýaly sazlaşyk işleriň ähli ulgamy gurşap almagy häzirki döwrüň esasy talap bolup durýar.
buğday hasylynyň ägli taraplara alaýyk gelýänini bellemek bilen hünärmen ýokary hilli buğdaýyň ösürilip ýetişdirilmek ugruna edýän tagallasy üçin mehriban arkadagymda çuňur hoşallygyny beýan etdi. Hormat prezidentimiz hünärmeniň alyp barýan işler üçin minnetdarlyk bildirip, onuň jogapkärlik wezipäni ýerine getirýänini bellemek bilen munyň ilkinji nowatda halallyk, halkymyzyň bereketi bilen baglanyşyklydygyny ölçekdi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli halal zähmet pederlerimizden miras galan asly ýörelgedir. Şol ýörelgäni münasip dowam etmek häzirki we geljekki nesiller üçin mukaddes hemde pardyşdyr. Hormat prezidentimiziň belleşýäli barlahanada geçirilýän seljerme işleriniň häzirki zaman almanyň netijeleri boýunça amala aşyrylmagy, ahyrky önüm bolan unyň ýokary hilli dünýä ünlülerine laýyk bolmagyny üçin edýär. Bu işleriň ýygydylyk häsiýete eýe bolmalygyny belläp, döwlet başlarymyz degişli taşyklar berdi. Hemde taýýar önümiň gaplanýan ýerine geldi. Yergilene aýtsak, toplumyň önümçük bölümleri 4 sany bolup, olar buğday ununy öndürýän bölümden, unaş önümlerini öndürýän bölümden, çörek we çörek önümlerini öndürýän bölümden, hemde polipropilen haltalaryny öndürýän bölümden ibaretdir. Önümçük toplumynyň buğday ununy öndürýän bölüminiň kuwatlygy 1 ýylda 80 000 tonna un öndürmägeni ýetdirenler. Toplumyň bir bölümi 2 sany öýel başdak ulgamlardan ibaretdir. Olaryň biri ýokary hemde birinji hilli un, beýlekli bolsa unaş ununy öndürmek üçin ýetlenen ulgamlardyr. Taýýarlanan däne çyglama enjamlarynyň geçirilýär we dol arasaranyp öwemeklik üçin buğday öýji enjamlara berilýär. Mehriban arkadagymyz bu ýerde buğday ununy gaplamak üçin ulanýan polipropilen haltalaryň hili bilen gyzyklandy. Ulgamyň tapgyry boýunça öndürilýän ýokary hili unlar toparlanyp, ýürütülüşdirilen usullar arkaly taýýar önümler ambaryna uradylýar. Ulgamdan çykan taýýar unlar ýürüti 5, 10, 25 we 50 kilogramlyk un haltalaryna hemde awtomatlaşdyrylan gaplama enjamlarynyň uny gaplara gaplanýar. Önümçüň her tapgyryna çiğmaly taýýarlamakdan başlap, taýýar önümiň çykarylyşyna çenli önümleriň hiliniň barlyklary geçirilýär. Hormat prezidentimiziň tanışmak maksady bilen täze buğday hasylynyň ununyň gaplanýan bir bölüminde bolmagy, halkymyzyň arsykyl bereketiniň egsilmezligine, azyk bolşulygynyň, hudusanna taçaklarymyzyň iň naýbaşy önüm bolan çöregi bolan esleginiň dogry derejede üpçün edilenligine göz ýetirmek bolýar. Bir ýerde hatarlanyp goýulan kärhananyň taýýar önümleri bolan haltalara gaplanan we özüniň ýokymlylygy bilen tapawutlanýan unlar ak gar kimin bilint daglary döredip, halkymyzyň bol bereketli durmuşyndan habar berýär. Munyň özi eşetli ýaşaýşymyzyň kepilidir. Hormat prezidentimiz bir ýerde içi undan doly haltalara ýadgarlyk hökümine gol çekdi. Soňra hormat prezidentimiz bu ýerde buğdaýyň dürli görnüşleriniň hemde şuýul geçirilen buğday hasylynyň taýýarlanan undan bişirilen çörek we çörek önümleriniň sergisini synlady. Sergide toplumda öndürilýän önümleriň ähli görnüşleri, köki önümler hemde beýleki köp görnüşli önümler görkezildi. Mehriban arkadagymyz bu ýerde taýýarlanýan berhi çörekler bilen gyzyklanyp, olaryň adam saglygyna peýdasynyň aýratynlyklary barada gurrun berdi. Hormat prezidentimiz sergini synlamagyň barşyna häzirki zaman önümçüliginiň ýokary tehnologi derejesine hemde onuň netijesine bir ýerde öndürilýän ýokary hilli önümleriň ähli görnüşlerine uly baha berdi. Hormat prezidentimiz käreneçe hemde sürje özüniň sowgatlaryny oşuryp, olary alyp barýan asly işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerde geçiren maslahatyny ýurdumyzyň vilayetlerine amala aşyran iş taparlarynyň jemlerini jemledi. Hormat prezidentimiz ýöňde durýan obagçylyk meseleläriniň öz wagtyna ýerine getirilip, ýokary netijeleriň gazanylmalygyny aýratyn bellädi. 10 aýdamyzda biz näsizilen 5 vilayet aýlanyp gorduk. Daýhanlamyň o hojalyk işgärleriň ähliline hem armasyny ýetirdik. Hakykatdan hem ene şuýul bir beýenler ýanlat. Hem ýerde hem dok hem dolyna buğdaýmyz bar. Şonçun bir mukaddeslik barda näçe aýsaň aýda oturmaz. Ata-babalarymyz gallam bar, tallam bar diýipdir. Siziň biziňiz ýaglap taryhçylymyz,
arkeologlarymyz Türkmen ülkesinde buğduğun Mikhan hem bolonluğunu hem suud ettiler. Alayetinde biz bu ahal olayetinde isaparan yerlik yani Zeytun ovasında sol tapındılar var. Ni qarasılık yılların içinde yani şoğun kovuluna barıp birini ekyan diyanelime barıp 12 görünüş var. Yende bir pehimiz var. Yani iş Kur'an'ın ortası bu şokatın olur az. Ya da yine Kur'an'ın düz azağım az. Enni dayhanın eline en düğrü var. Hem teknolojileri var. Yine de bir pehimiz var. Çörek uludan su küçüden ya da çörek yollaş, dost olsa yolla, sırdaş. Bu da bizim atavağlamızın aydan pehimleri. Hasan'da biz yola düşümüzde bizim yanımızda yollaş olur yalak mukaddes çörek veriliyor. Malsız öy olur, çöreksiz öy olmaz. Halkımızın rızkal bereketi yani çöreğe, saçağa ulu hem sarpa oyluyor. Adını aşını ayan aşa yeter, doğununu ayan toyo. Toyo var ya tabii. Bir cevapkerli qalla oroğu mevsimi tuton yerli Bağvaday hallamızın hem oğu kozuluk işgərlərimizin zəhmetinin hem üstünlükli cemlenmegidir. Taçaklarımızın arskıl bereketi barada gurrunlarını mehriban arkadağımız ina atanın mukaddesliği baradaki yürölgüler bilen bağlanıştırdı. Mukaddeslige tarpa koymoğun bağtiyarlığa yol açyanlığı aydın hakikattir deyip hormatı prezidentimiz sözünü devam etti. Türkmen eline ina atı hormatı ehli dağıttan belinte tutuluyor. Bu vaxtda mehriban arkadağımız halkımızın oyun yörelgeleri döredönlüğünü aydıp, onların nesiller için gürülü mektebidigini belledi ve bu yörelgelerin düğravap derecede üstürülmeginin mümkünlüğünü aytdı. Çeylikem derecede üstürülmeginin mümkünlüğünü aytdı. Çeylikem hormatı prezidentimiz halkımızın asırların duvamına bakatını yetip bolmacak pekimleri, paykası cümleleri döretmeginin nesiller için bu isançlığını belledi. Hormatı prezidentimiz Türkmen halkının gıyıcağının eline inge tapak ber, oğlancığın eline pil ver diyen paykası cümlesinin çoğur mana eğidigini, onun körpe nesillerde hünere bolan hüvveti berkitmekte ehmetlidigini aytdı. Şunun bilen bağlılıkta mehriban arkadağımız halkımızın döreden paykası cümlesinden uruqlanıp, öz aqtacağının alıcı iş berenligini aytdı ve şol alacağını görkezdi. Bunun özü paykası pederlerimizin döreden yörelgelerinin, Türkmen dinanlarının nusholuk derecesine götürülen hünerlerinin nesillerin üstü bilen duvamıta atarlayanlığını eşkar ediyor. Hormatı prezidentimiz maslahatın duvamında büyük vatançılık kurşuna kazanılan yeňşin 75 yıllık barada bellemek bilen Moskvada geçirilecek davralı harbi yürüyüşü Türkmenistan'ın vekiliyetinin şol sanına harbi kullukçuların gatnaşaktığını aytdı. Şunun bilen bağlılıkta mehriban arkadağımız bir şanlı vakam nasibetli ve Türkmen eskerlerinin büyük vatançılık kurşununa görkeden kahramançılığını vasp ediyen tiyade durnolar adlı koşkuyunu dürüdünlüğünü aytdı ve onu bir yerde ilkinci gedek okap verdi. 1941-1945 yılların büyük vatançılık kurşununa yeňşin 75 yıllığına. Durnolar Aydın mağarada yağatlama. Uruştan kaydıp gelmedik eskerlerin hem yağdı yağlığına. Kâte şu aydımı güğünümü uya bernesin adından aydiyan yağlımen. Bu aydım asmana, zemine, sena bererdim uğruna şirin canımen söyler bu güzel tesin dünyanı hukukumuz vardır. Yaşamak
ýaly. Näwel hem atsız şeýle bolan mundan ölmez gitmelerin makbaly. Wagtly hem arzyly menzile yetmek bu durmuşda bağlı bolýar akla bizim halkymyzda ýaşalýar asıl günösü hem rahat günlüň hakyna. Durnaları tüy sürekden söýýärin. Olur o batıp uçunna desten günler hem ötüp dur. Nowat. Biz sana henizem garaşýar esker. Hatyry günleri gelen mahali eştirler asmandan aydymly bir ses. Nizama düzüler eskerler ýaly hem Frenke, hem Gamzat, hem Bernes. Gurbanyňly Berdimuhammedow. Mehriban arkadağımız soňra sözüni dowam edip, özüniň ýene-de bir agtyjagynyň hem durnalaryň keşfini şekillendirip, surat çekenligini habar berdi. Hormat prezidentimiziň belleşýäli, munyň özü üzüp gelýän ýaş nesilleriň amuma adamdat beýikli beýik başlangyçlara münasip goşun koşmaga bolan gyzyklanmalarynyň aýdyň beýanyny urly. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna gallar ömegüsüminiň alınıp barlayan pursatlaryny daýhanlaryň arasynda bolup, olaryň öňerjilikli rehmeti, ýaşaýyş durmuş şertleri bilen tanışmak üçin wilayatlere amala aşan iş taparlarynyň netijelik häsiýeti eýe bolanyny kanagatdan bilen bellädi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň wilayatlaryna guran iş taparlarynyň netijelerini başlanlan taryhy ýazga gol çekdi. Bir ýazgy ýurdumyzda bereket bolşugyny döre diýen owa rehmetkeşleriniň işine berilen baha we bitirilýän asyrly işleriň güýanamasy bolup durýar. Mehriban arkadağımyzyň şag adamynyň hormatyny bu ýerde gadamlar atarlyp, taçaklar giýinden ýadyldy. Gelin gyýdylary hamir ýaýyp, dürli görnüşli tagamlar taýýarladylar. Tandyrda çörek bişirdiler, tüňçelerde çaý gaýnadyldy. Hormat prezidentimiz bir ýere ýygranlaryň her biri bilen söhbetdeş bolup, olaryň alp barýan işleri, okuw iş orlary, ýaşaýyş durmuş şertleri, isleg arzuwlar bilen gyzyklandy. Döwlet başlarymyz asyrly işe goşunt goşmagyň ähmiýeti bar aýdyp, bu işleriň ýaş nesli terbiýelemekde mühim ugur planýanyny bellädi. Mehriban arkadağımyzyň belleşýäli, halkymyzyň gadymdan gelýän asyrly däplerini häzirki döwürde dowam etmek maksady bilen edilýän tagallarlar ýaşlarda rehmeti söýgü duýgusyny ösdürmäge, olary watançylyk ruhuny terbiýelemege ýardam edýär. Olaryň ählisi düýpli we oňyn özgertmeleriň ajaýyp meýwelerdir. Şol özgertmeleriň esasy maksady Türkmenistany awadan we gülläp etýän döwleti öwürmekden ibaratdyr. Bizim ýurdumyzda bolsa, ähli raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuşy, netijeli rehmet çekmek we münasip din jalmak üçin ajaýyp şertler döredilenler. Mehriban arkadağymyz datly tagamlary taýýarlamagyň, tandyra nan ýapmagyň mukaddes iş hasaplanýanyny belläp, bu babatda gelin gyýdlara möhüm ornuň değişidigini aýtdy. Döwlet başlarymyz şu işlerde gelin gyýdlara uly üstünlikleri arzuw etdi. Ata-babalarymyz buğdaýy ihlas bilen ýetişdirip, çöregiň tagamly bolmak üçin aradanantdyrlar. Döwlet başlarymyz bu baradaky gürrüňi dowam edip, halkymyzyň çöregiň sarpatyny hemişe belen tutup, ony mukaddeslige deňemegi, durmuş kadasyny öwrendigini, oňa hormat sarpa bilen garamagy ünnänliklerini bellädi. Gelin gyýdlar öýleri hakda edilýän hemme taraplaryň aladalar, halkymyzyň ýaşaýyş durmuşynyň awadançylygyny gazanmak ugrundaky iýilikler tagallar üçin mehriban arkadağymyza hoşallyk bildirdiler. Mehriban arkadağımız, şu gün tedbirle diýdarlaşanmada biz özümüz juda bagtly hasap etdik. Biz Ahal welaýatynyň bilim işgärleri hem talip gyýdlarymyz bilen şu ýylky täze galla hasylmadyň oňundan milli tagamlamy taýýarlamaga geldik. Arkada prezidentimiz halkymyzyň bolaliň eşiretli durmuşda ýaşamak üçin edýän aladalaryňyň netijesini ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna iş taparlaryňyz tide bolan buýsanjymyz artdyrýar. Mehriban arkadağymyz, sizin milliligimizi, mukaddesliklerimizi goýýan tarpaňyz ýaş nesil terbiýesini biz üçin nusgalyk görelle mekdepdir. Mehriban arkadağymyz, biziň ýaş nesillerimize terbiýe bermekde, biziň ýurdumyzda bilim işgärleri bilen janymyza ýaman rahmet çekjekdigimize mehriban arkadağymyz
Inanryat, hormatly arkadaşlar, janyňyz sag bolsun, beýlen taşyňyz aman bolsun, tutýan tutumly işleňiz elme dama rowaşlyklara betlensin. Soňra gelin gyzlar öýleriniň pişiren toý pişmelerini ýygnanandara hüdretdiler. Mehriban arkadaşymyz öýüniň sowgatlaryny gowşuryp, olary alyp barýan asylly işlerini, okuwda we durmuşda üstünlikleri, bereketli saçaklarymydan ak buğday unundan pişirilen türkmen çöreginden hemişe dolup durmagyny arzu edip birden ugrady. Şuun Daşow şäherine medeniyet kepdeliginiň açylyş dabarasy boldy. Bu giňerimli dörejçilik çäresi hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen geçirilýär. Bu çäre hökümet agzalary, medeniyet ministrliginiň we podokloýyn dolanýyş edarlarynyň birnäçetiniň, welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, köpçüliklerin habar eşitlerleriniň işgärleri, hormatly ýaşlar we ýaşlar gatnaşdylar. Her ýyl geçirilýän medeniyet kepdeliginiň açylyş dabarasyna gatnaşan belli teatr artistleri, estrada we halk aýdymçylary, muzey we kitapxana işgärleri, suratkeşler, şahyrlar, dörejçilik toparlary we meşhur folklor we etnografiýa toparlary şäheriň gözel ýerlerini şadlyk şowkuny aýdym salaş kyslarly geçdiler. Ýürüýüşe gatnaşan medeniyet we sunudi işgärleri dabaranyň geçirilýän ýerine geldiler. Bu ýerde günnogor ähinglerini gurnalan sergi bölümlerini türkmenleriň öz bolşy däpdi suwlary, halkymyzyň ören baý medeni mirasy, sunuwaty barada söhbet açýan gymmatlyklar ýerleşdirilipdir. Sergide däp bolan senetçilik önümleriniň, milli libaslaryň we matalaryň, hallaryň we keçeleriň durly görnüşleri, kulalçylyk we zergerçilik önümleri, halk saz gurallary, surat we heykeltaraşlyk eserler görkezildi. Halkymyzyň durmuş däpdi suwlarynyň durly uğurlaryny beýan edýän bu sergi türkmen şadesanyň gahrmany, Göýroglynyň ýadygarlyginiň golyny gurnalan sahna meýdançasynyň ýanyna ýagnanyrly. Bu çäräni guramyň emele gelen asly däw netijesini, onuň şäherinde guralýan şäherleriň görnüşleri giňelýär. Many mazmun taýdan baýlaşýar. Dabara gatnaşanlar hormatly prezidentimiň gutlagyny ul ünsüz bilen dinlediler. Mehriban arkadaşymyzyň gutlagy dabara gatnaşanlar tarapyndan ul ruh bilen garşylandy. Sahnada artistlerin ýerine ýetirmegine meşhur howda aýdymlary, läliler, gopyň, tüýdüň we duýtaryň owallary ýanglandy. Gadymy tanslar ýerine ýetirildi. Çıkışlaryň ahyryny gatnaşyjylar parakatçylygyň, dostlugyň we ýer ýüzüniň halklaryň doganlygyny ilçileri hökmünde a kepterler ahmany sürdüler. Dawarlar sunut usatlarynyň, dörli umummilli dörejçilik käteçlikleriniň ýeňjiler bolan ýaş aýdymçylaryň meşhur dörejçilik toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdirildi. Öz bolşy sahna bedegleri çykyşlaryň baý many mazmunlygyny açyp görkezýär. Konsert maksatnamasyna halk we häzirki zaman aýdym sallary, nusgaw sallary, tanslar girdildi. Daşary ýurt aýdym sallarynyň bölüklerinden düzülen ajaýyp çykyşlar, sunuwatyň insan-perwerlik we jewitleşdiriji güýjüni beýan etdi. Ýurdumyzyň medeniyetiniň geljegi bolan ýaşajyk artistleriň çykyşlary tomoşaçylarda uly täsir galdyrdy. Beýik şahyryň we akyllaryň goşgularyna döredilen aýdymlaryň ýanglanmagy maltumuly Praga goýulýan belent hormatyň nyşany boldy. Halk saganlar we dessançylar şeýle belli bagşylaryň çykyşlary tomoşaçylaryň ruhuny götürdi. Ýygnananlar Göýrogly dessanyň şahalarynyň bölükleri uly tolgunma bilen dinlediler. Mälim bolşaly dessanlaryň ýerine ýetirmegi Daşow welaýatynyň dörejçilik işgärleriniň öz bolşy aýratynygydyr. Göýrogly şadesany bolsa 2015-nji ýylyň dekabrynda türkmenleriň dessançylyk sunuwatynyň aýdym nusgaty hökmünde UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanyny belirtildi. Mehriban arkadaşymyzyň belleşi ýaly, munyň özi halkymyzyň aýdym sunuwatynyň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň suwutnamasydyr. Şeride UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanyny girdilen türkmen kuş depdi tansy usatlyk bilen ýerine ýetirildi. Onu milli medeniyetimiň saglaşy we taryhy güýji öz beýany tapýar. Konsertiň ahyryna berqarar döwletimiň batyarlyk döwrüni, onu esaslanyrjy, mehriban arkadaşymyzy wasp edýän watançylyk aýdym ýanglandy. Aýdymçylar we konsert gatnaşyjylaryň ähli tarapyndan ýokary ruh bilen ýerine ýetirilen bu aýdym çyn ýürekden çykýan duýgulary, ýurdumyzyň medeniyet işgärleriniň, milli liderimize hoşallygynyň beýany boldy. Şeýle-de medeniyet kepdeliginiň çäherleri şäheriň dostlyk seýilgäkine dowam etdirildi. Bu ýerde şekilleniriş, amal haşam sunuwatynyň we muzey gymmatlyklarynyň sergisi açyldy. Watanymyzda bolan umumy söýgü bilen birleşdirilen sergi gymmatlyklaryny berqarar döwletimiň batyarlyk döwrüne ýetilen sepkitler, ýeni topragyň ajaýyp gözelligi, türkmen jemgyýetiniň we onuň taryhy mirasynyň ruhy baýlygy beýan edilýär. Sergi gatnaşyjylar medeniyet ulgamynyň ösdirilmegine hemişe üns berýänligi, özlerini täze eserler döretmäge ruhlandyrýan ýurdumyza geçirilýän özgertmeler üçin hormatly
prezidenti da tüy sürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Medeniyet tepdeliginiň çäklerine Göýrogly meýdan sadyna ýurdumyň estrada aýdymçylarynyň beýtarap watanym ýürek joşgunum diýilip atlandyrılan uly konserdi boldy. Onu güneşli diyarmyň durly künjeklerinden gelen estrada aýdymçylarynyň çykyşlaryna uly orun berli. Garasy hem baky beýtarap döwletimiziň bede watly ötüşlerini, bagtyarlyk döwrüni, Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyny, tebigat gözelliklerini, bagtyar ýaşlygy, pek süýgüni watp edýän aýdymlar dabara gatnaşylan göwnlerini göterip şatlyklaryny goşulandyrdy. Halipa aýdymçylygyň usat ýerine ýetirjilen ýaş estrada aýdymçylarynyň çykyşlary bir-biri bilen utgoşup adamlara şatlyk paýlady. Şol çykyşlary berqarar döwletimizde milli medeniýetiň we sunwatyň güllä ösýänligini äşkär etdi. Ajaýyp bayramçylyk konserdi türkmen halkyny täze däkmet ýeňişlerini we dörüjülük üstünliklerini ruhlandyrýan. Hemem bu gurda birleşdirýän sunwatyň beýik güýjüne dawaraly wagtnama bolup ýanglandy. Konsert medeniýet tepdeliginiň iň ýatda galyjy şäherleriniň birini urly we uzak wagtlap dowam etdi. Mehriban arkadaşımızın yan yakynyny sanly video aragatnaşyk arkaly geçiren meclisinde owa hujuluk ulgamyny bilim alýan talip ýaşlaryň bilim derejesini hasam kämelleşdirmek, olaryň saýlawaryň uğurlary boýunça öktük hünärmenler bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen degişli ýol başlara bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Şunun uğranyp Türkmen Owa Hujuluk Universitetine hemde Daşa Uç şäherindäki Owa Hujuluk institutyny degişli maksatlar geçirildi. Türkmen Owa Hujuluk Universitetinde hemde Türkmen Owa Hujuluk institutyny Mehriban akademiyanyň täsirine laýyklykda ugurda şokary mekdeplerine ýokary hünärli işgärler taýýarlamaň derejesini ýokarlandyrmak, ýaş hünärmenleriň ýokary önürjülükli döwrubap tehnologiýalar esasyny işleýän daşary ýurtlaryň tehnikalaryny erketmek başarnyklaryny gazanmak babatda zerur şäherler görmek baradaky täsirliklerden gelip çykýan wezipelери aral maslahatlaşmak maksady bilen maslahatlar geçirildi. Maslahatlara ýokary mekdeplerin professor, muallimleri, alimleri, talipleri işçän gatnaşdylar. Çykyş edenler Owa Hujuluk puwdugynyň maddi enjamynyň binýadyny hasa puwtalandyrmak üçin 20 şörli maýa goýum serişdeleriniň goýurilmegi hemde daşary ýurtlaryň ýokary önürjülükli döwrubap Owa Hujuluk tehnikalarynyň we gurallarynyň ýygydaly satyn almagy ekinleri ösdürip ýetişdirmekde agry tehnik şäherleriň öz watyny hemde talabalara geçirmek barada maslahatlaryny berdiler. Şeýlede çykyş edenler iň täze tehnologiýalary el almagy, ukyply halkara derejeli hünärmenler hemde iň möhüm hünär maglumatlarynyň habarly bolmak üçin innowasion tehnologiýalara ýerkedýän hünärmenler taýýarlamagyň bilim ulgamynyň öňüne goýulan baş wezipeleriň birdigini bellädiler. Maslahatlaryň dowamyny ýurdumyza getirilýän dünýä belli kompaniýalarynyň ýokary önürjülükli häzirki tehnikalarynyň guruluşyny, işleýişini, olara hyzmat edilişini, talipleri öwretmegi mundan meýlekde hasa güýçlendirmek barada pikir alşyldy. Maslahatlaryň ahyryny gatnaşyjylar dördülýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly amdar, Norsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 22-nji iýuny saat 20-den 23-nji iýuny saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gurulunyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny asken bulutly howa bolup Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şymal üser. Howa gijetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenärki taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny az bulutly howa bolup Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metr, kaýerlerine 16 metrece ýetýän şymal üser. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary welaýatyny az bulutly howa bolup Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şymal üser. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny asken bulutly howa bolup Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şymal üser. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyny asken bulutly howa bolup Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şymal üser. Howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup Demirada kummaterden tili sekundda 10-13 metre ýetýän şemal üfer hawa gijesine 25-27 gradus maýl. Gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 23-üne magnetik hadisatynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny arşylýar. Merhaba, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýalyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşürýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň edilýär.